Ikilenji jelese sofçylygyň derslerinden. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Seyyidil enbiýai vel mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Sofçylygyň derslerine inşallah bararys. Inälekem Ymam Gazali rahmetullahi aleýhiň ýazan kitaby şu. Bäşdenji garnyň adamsy. 450-nji ýyl dünýeden gelýär, dünýä gelýär. 505-nji ýyl dünýeden gitýär. Şo wagt sofçylyk hakynda ýazylan kitap. Başyňdan da topuňa çenli näform bolmaly. Şeş iman etigadyň üstüne, towhidiň üstüne, şolar içeri ýagdaýyň ýagdaýlarynda. Kalbyň nagada miriçiligi bar. Gözüňde näme ýagdaý bar. Nagadar zatlaň içer daşary ýagdaýdan gürrüň etýär. Emma esli bähs näme sowapçylykda içer ýagdaýy dogurlamak. Şonuň derslerine bararys. Şu wagt hadysy kitaplarda-da Kitabur Rikak diýip bir kitap bar. Hadys bar, kitap, şygdar hadys kitap. Şonda dähetden gürrüň bar, arazdan gürrüň bar, haçdan gürrüň bar, gosuldan gürrüň bar, kän zatdan gürrüň bar. Bir gürrüňde näme Kitabur Rikak diýip. Ýüregiňi ýukaltýan gürrüňle, gözüňe ýaş getirýän gürrüňle, Pygamberimiziň has aýdan gürrüňleri bar, şolary aýratyn ýygnap goýupdyrlar. Inşallah olara-da bararys. Ýöne gürrüň öten honda aýtdym-a. Onda bir däliň biri guýa bir daş oklapdyr diýýär. O näne akyl şony çykaryp başaranak diýýär. Biziň aramyzda şu sowapçylyk, sowapçylyk diýip şu görünip duran zatlar şula. Onsoň bäzden pikir etýärler ki, sowapçylyk diýlende biz-de şo gygyryp berenlerden, böküp berenlerden, çygyryp berenlerden, bilmen ölüleri çagyryp berenlerden, bedgatlary ýok zatlary ýoň edip berenlerden, şolardan defa etýänmikaň, şo sowapçylyk diýende şolara arka çykýanmykaň diýip gümän etýärler bar-da. Halyňky Türkmensähra, Türkmensähra älem bitin jahanda türkmen milletiň arasynda şu on, on üç ýyl ki Allata towfyk berip biz orta geligli şol bedgaty sofylaň tersine ýazma taýdan, bozma taýdan, kepleme taýdan, munazara taýdan şu wagtça türkmen ilinde bolanak diýýän bolýar. Şolara biz hemişe garşy durduk-da, şeýle dälmi? Onam aýtjak bolýanym, biz sofçylykdan yzarlanýan sofçylyk haýsy? Juneýdi Bagdadyň sofçylygy. Haseni Besriň sofçylygy. Abdulkadyr Jilanyň sofçylygy. Sofçylyk bir arassa ýol ki şo tada ulamala şo zamandan şuny arka-arkalyk aýdypdyrlar. Biz sofçylygymyzda şeýle bir zady yzarlaýarys ki akydamyz Kurana görä bolsun we amalymyzda sünneti Muhammedi Mustafa sallallahu aleýhi we selleme görä bolsun. Inäki Ymam Rabbani rahmetullahi aleýh-de Mujeddidi Elfi Sani diýerler şoňa. Pygamber Hudaýsalam her ýüz ýylyň başynda şu ummata bir dini täzeleýän geljek diýipdir. Bir kuwwat berýär. Küllen jahani suratynda ummatda bir täsirgüzar adamlar bolýar. Her ýüz ýylyň başynda Innallaha ýeb'asu li hazihil umma ala ra'si kulli mi'atin Pygamberimiz diýýär, Allah Taala bişek şu ummata her ýüz ýylyň başynda mujaddidun ýujaddidu laha dinaha diýýär. Bir din täzeleýän adam getirýär diýýär-de. Ýüz ýylyň haýsy başynda şi gamary, arabi hesapdan taryh boýunça-da sabyt bolan zat şo. Hemişe ýüz ýylyň başynda bir has-has adamlar döräp, ummatda bir has bir üstünlik bar ahym çykypdyr. Şoň birde kim? Mujeddidi Elfi Sani diýerler oňa. Bir her ýüz ýylyň başyndan gelen nä, bu-da müň ýylyň başyndan gelen diýerler-da. Ki soňram bar ahym şol sofyň, şol Nagyşbendi sofyň Hindustanda ýamaşjadan bir Hilafeti Islamyň orta gelmekine sebäp bolýar. Şol öz mektubatynda şonda ýaňky Defter Awak depderinde 43-nji mektubynda Jedid çapdan 160-njy sefede näme diýýär? Ýani tasawwufike diýýär, sofçyl, ýani tasawwufike şerigaty ters bolsa diýýär, biz asla kabul etmeýäris diýýär. Tarykat bilen şerigat aýny ikisi bir zat diýýär-de. Bir-birine ters zat däl diýýär-de. Ýani öten şonda gürrüň etdik ahyr. Sakgal goýmaklyk şerigat, sakgalda yhlasyň bolmaklyk tarykat bilen hakykat diýip bolar. Şeriat we tarykat her-de ýek çizden diýýär-de. Tarykat we şeriat eýni ýek diýgen muýet muhalifet dermiýanane. Gyl ýalak arada park ýok diýip dur-da. Indi mysal urjak bolsaň, hozuň daşy bar, içi bar. Şäniň daşy bar, içi bar. Namazyň daşy bar, içi bar. Arazaň daşy bar, iýmesinlik içi näme, yhlasy, aldamasynlygy, gyýbat etmesinligi. Hajyň daşy bar, içindäki amallar bar, niýetleň zatlar. Herçi muhalyfy şeriat başet, haýsy bir zady ki sowçulykda şerigata ters durup towçulyk diýlen zat bolsa merdudyr diýerler. Kullu hakykatin, haýsy bir sowçulygy ki raddethu şeriatu fehuwe zindikatun. Haýsy bir sowçulygy ki şol şerigata ters bolsa bu din zindiklyk diýip dururlar bilýäňmi? Şeýdip şoňa gaýym durulypdyr ýa. Kuçik terin ters zat eger sowçulykda tapylsa, Ki şol şerigata ters bolsa o tawşyk hiç wagtda tawşyk bolup bermez ýaly. Bu sözden emeli de şo biz halky zikrimiz bar elhamdülillah. Şo şereket edip görämaly. Hanefi mezhep boýunça getirdi şu halky zikrimizde bir däne bidgat tapdyk. Her gün gezip öz kellerini düşjek bolsa, öz düşjek bolsa, onda ki ol hiç wagtda mowzu hal bolmaýar da bilýäňmi? Eger bir adam Hanefi mezhepli çyn bolsa, ine Reddul Muhtar. Hanefi mezhebiň ulamalaryna ynanmaly-da biz. Allama Şami rahmetullahi aleýh ummaty yslamda Eshab-y terjihden bilinýär. Ymam Azam rahmetullahi aleýh towsykda çyn gol beripdir diýip ýazypdyr şo. Eger bir adam Hanefili çyn bolsa şoňa ynanmaly ýa. We belki eger wagam bir adam şu dört mezhebiň adamsy bolýan bolsa, şu dört mezhebiň birden biri hak Dördüsi-de hak, şu haýsy birine özi durupda bar ahim, Hudaý tarap ybadat etýän bolsa, dört mezhepde-de sogapçylyk bar ahim, kabul edilýär. Şular ýeke şu wagt türkmen il arasynda bir zat bolsa palan ýerden gaçan ýalak diýýär-de. Özlerini Ibni Teými rahimullah başlyk bilýärler, Ibni Kaýym başlyk bilýärler. O bir şeýhleriň adam ýa dünýeden gaýtdy. Şeýh Ýusuf Garzawini başlyk bilýärler. Ibn Kesir başlyk bilýärler. We şulaň özi sofi. Şulaň özi sofi. Şu taýda ders berip beren wagtlarymyz şonda bir kitap geldi, arada ýazdy şu kitap. Şeýh Ýusuf Garzawi ki mezhebe paýbend adam da däl. Ýani mu'tezil adam sofçylyk hakynda hakka kitap ýazypdyr aga şeýle bir zat. Ibn Teýmiýe rahimehullah sofi. Ibn Kaýymyň özi Medarijus Salikin Sofylyň derejatdan ýeke göwün galmaly, şoň hakynda kitap ýazypdyr. Gysym etjek bolýanym, eger bagan bir adam özüni çyndan Hanefi mezhep bilýän bolsa, Hanefi mezhebe dogry diýýän bolsa, hiç wagtda hakyky sofçylygy inkar etmez. Sofçylyk diýende derrew şu günde bir näme diýeýin, agzym aja ýazdyrmajak bolýan, ahun özi. Şol esas şoň posty goýdum-da wideony. Aý sen o bökýärden jepa etjek bolýaň, palan etjek bolýaň, palan etjek bolýaň. Men-de diýdim, sen bilmändiňmi şolara garşy duranymyzy diýdim. On iki ýyl, on üç ýyl bäri şolar urşulyp ýa, dawalaşylyp gezip ýa. Sen şol bolan munazadan habaryň ýokmy seň diýdim. Ne sen aldaýaň sen diýen, özi ahun. Ondan soňram Kelalan mantagasyna gel diýdi. Kelalan mantagasyna bu taýda bizde zat ýok diýdi. Palan hüjräň öde, palan hüjräň öde. Şo palan hüjre diýen hüjresiniň amy men ýekan-ýekan ahunlaryň aty tutdum. Palany, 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 palany. Bar gitde sora diýdim, eger hak sowçylygy inkar etse diýdim. Haýsy bir ulamaýy ki türkmen il arasynda Belüçistanda farygy täsir bolan bolsa, Horasanda farygy täsir bolan bolsa, gaýry mümkin sowçylygy bar kabul etmeli diýýär. Gaýry mümkin sowçylygy kabul etmeli. Bu adam geň galýar-da, ýani başyna heýf-da ýani. Ýa bir zady iddia etme, ýa soňuna çenli dur-da. Milleti aldama-da gözüňe döneýin. Hä, Hesen Besri rahmetullahi aleýh bir ýerden geçip gelýärkä, bir ogryny asypdyrlar diýýär, ogurlygy dedekli, dara asypdyrlar diýýär-de, baryp aýagynyň aşagyna ogşapdyrmyş. Oňam muritleri, Nä, şeýh, ogryň aýagynyň aşagyna ogşadyň? Özi dara asylan, tutunan ýolunda janyny beripdir diýipdir. Merde-merdana, heý, tutunan ýoluna janyny beripdir, sen iki ortada agzyňy dolduryp Kuran-sünnet, Kuran-sünnet. A milleti aldamaň-da, biz Hanefi mezheb-ä däl. Ýalandan Hanefi mezhep diýip milleti aldamaň. Hanefi mezhep däl diýiň, biz size işimiz ýok ki biziň. Hanefi mezhep däl diýiň, biz işimiz ýok siz bilen. E Hanefi mezhep bolýan bolsaň, ine Reddul Muhtar, Hal du, awal jildinde. Allama Şami rahmetullahi aleýh, Ymam Azam rahmetullahi aleýh sowuk-suwukdan çyg gol beripdir diýip ýazypdyr. Kabul etjekmiň? Sen hakyky Hanefi mezhebi kabul etýäň. Kabul etmeýäň ony, Hanefi mezhebinde gaty şu taýda gürrüň bar ýa. Ony meni bagan şuny aýtjak bolýan ki, şu türkmen il arasynda şu Kuran sünnet berlen. Şony şolar men nazar isleýe görä. Munazara edaýyn men diýdim. Palan hüjre, palan hüjre geldi munazara edeýin dedim. Aýtýan çyn bolsa-da diýdim. Millete aldap bermäň nämä nämeligi ýüze çykmaň. Şonda ýüzüniň gysgasy Sowçuk diýlende bu bidgaty sopylara goşuşmaly diýen gürrüň ýok ýa bidgat ýörtmeli diýen gürrüň ýok ýa olara arka çykmaly diýen gürrüň ýok olar bilen oklaşylyp ýa diýşilip ýa haýsy bir sopçylygy ki şerigata gyl ýalak ters bolsa henefi mezhep boýunça ol dinden çykmaklyk bilýär zyndyklykbil diýýär men aýdamok ymam ymam Rabbani aýdypdyr emeli gelip görämaly emeli gelip görämaly. O sözüň gysgasy näme boldy? Agan, Henefi mezhepmiň? Mezhebe paýbent boluň. Henefi mezhep dämiňiz milleti aldap bermäň. Men oňa şuny oňa ýazdym ki ahuna. Ondan şu zaman näçe ýazyşdykda, derrew bu çykyp gitdi peýamber hesretdir. Şon Instagramda her kim öz ýazanyny hesretde, şo eteneýä hem ýazan o da hes bolýar hemme. Men diýen sen ştadan sen maňa jogap berip bileňok, gabyrda näme jogap ber. He? Men gabyrda näme jogap ber. Allah size towfyk bersin. Assalamu aleykum we rahmetullahi we berekatuh.